Adam aslını katı eceyid bu güýçtür. Hawa, ýöne bu ýagdaý adamyň iň güýç tarapydyr. Oň ejildigine gaty uly güýç bar. Onu ähli beýle bolýar halipam. Adam ejildigini bilýän bolsa, ählit güýç çeşmeleri oň buyrugyna tabyn edilýär. Mysal üçin adam bäbek gaty hiç höýle güýjüm ma diýip bilmez. Şeýle bolan soňam oň enataty oň buyruguna tabyn bolýar. Teorewyny perwana bolýarlar. Bu düdügün hemişe ýörgünli. Adam Allah'ın huzuruna ejildigini boýnarlygy saýyn, güýçsüzligini bildigi saýyn çäksiz güýje eýe bolýar. Beýle bolsa adamyň güýçlü halatyndan soňra gelýän garrylyk döwrüm bar. Güýç kuwaty açyp garraýan döwrüm bar. Ana şowat oňa seredilmese, kemtedilse, ýa bu ýagdaýda oňa kim kömek etmeli? Diňine salih. Ene ata adamyň hormat goýmaly iki mukaddesligidir. Öwüzlerini dolup bolmajak iki beýik mukaddeslikdir. Olara edilen ýagşylyk çağany jennete gitjek ýoldur. Diýmek enatany syýlap hormat goýmak Allah'ın dergahynda da gaty mühim zatda. Hawa, cennet biziň ýanymyzda, enatalarymyzyň köleği ýaly ýakynymyzda. Ol ebedi äleme giriş, olara edilen ýagşylyklaryň içinden geçýär. Enatasyny gözüniň görejek kimin saklayanlar nähili bagtyar adamlar. Olar hakyň dergahynda da halkyň dergahynda da nähili ýagşy adamlar. Elbetde, ýöne ene atasyna göz ulak bolmaýanlar nähili betbagda adamlar. Ýöne ýarňyş işe diýenlere kömek etmeli. Ýarňyşlaryny düýedip dogry ýola düşmekleri üçin. Onna bir ýene-de işe çykmalylar. Bizi hayır uğruna ılgadana minnettar. Ona şükürler bolsun. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Nire? Şu töwereklarda garrylar ýa bolmaly, men şu ýerçenle gidermin. 500 teň oklasan elbetde gider. Nenen görýär? Ýöne ýanymda pulum ýok. Ay, pulun ýok bolsa diýen ýok, onu ýöremeli bolan hadi bagat görme. Ay Allah. Ey Hudaý. Allah kahretsin. Ey hazanırmış diýenim. Dur bakalım. Dur hani, dur. Kahve okuma. Gowuluk bolar ýaly gowuluk dile. Bolýarmy? Kardeşim. Benim doğrayamayasam hadrata kimin dadıma yetiştim. Mun türen bolýan ol motoruna hiç düşünemek. Ýolda galyrdım. He, garrylar öýü diýämiň. O ýerde näme işiň bar enim? Şu ýerde işlemeli men. Näme? Garrylara näme müdür bolup işe başlamaly. Müdürüm mi? Ha, näme boldy? Diýmek, täze gelmen müdürüm senne. Näme üçin öň aýtmadyň müdürüm? Men Mahmud Tokgöz, men garly öýüniň baş hyzmatkäri. Şeýlemi, ören oňat. Benim begin ýende.
Alayım Müdürüm getir torbanı götüreyin. Yok Mahmud ağa, yok bana sağ olun. Yer bol yanına. Ne ili binamız haladınız mı? Hawa, kowi. İnternette de bir neme göz gezdirip. Yürün. Namık ağa, nire baryanız, nire? Näme boldy? Bu namık ağa ağtığın görkeden oklar ona. Olam yığı kaçıp onu görecek bolya. Oňa düşündim bolýan, oňa näme üçin edip käýýän elip gyýgyrýan? Ol başka dile düşünmese näme? Namık Bey. Näme gaga? Bu tarapy ýöräýliň, gapyny ýalňyş aýdyňyz diýen. Men gapyny ýalňysam ok. Näme üçin ýalňyşyn? Men näme akmakmy? Estağfurullah, agam men beýdijek bolmadyma? Sen kim bordun? Men bu ýeriň täzemi düýri. Bir sen ýeten okdun da ştaý. Gelip gelmäni men tutdum diýene. Ýöne näme etsenem men gaçaryn. Gaçaryn diýür. Gidip agtygyny tapjak. Mahmud ağa, Namyk ağa kömek edäýiň-de. Bolya müdürüm. Yür namık ağa, yürün. Namık ağa yür. Yür. Günlüğün hayırlı bolsun. Men öňkü başlangıç mektep muallimy Muhsin Bakçyman. Siz diňleýänmi oğlum? Sen täzemi dür şeýle dämi? Hawa, Men bu ýerden şügepde anyk çykarlýanmy? düşünmedim oğlum. Men oglum 3 aýdan bäri tölegimi tölemeýä. Ondan habaram alyp bilemok. Öňkü müdür aýyň 10 mäşine çykarjakdymy aýdypdy. Bugün eýam 12. Muhsin oğlum, plan zat diýmeýin. Hasaplara seretmeli bar. Hata barışdy hene. Oňa galan bolsa işimiz gaýtdyrda. Gaýdaý Muhsin mollum. Gaýdaý. Sen goş kolumy düwüp ýuwaş taýýarlany ber. Ondan bu ýerde bolasyň gelen oga. Olar seni gowmaka ödüňi de ber. Iň bolmany mollumlyk awraýyny bir ýitirme. Müdürüm, algalga berik gel. Bak şimdi bak. Teredin häzir, näme diýene teredin? İlaçlarını içmiyor. Germanlaryny içen okmy. Ene şunu bilsen bolýa. Öňkü müdiri näçe gaýtdym bol dinlemedi. Bir müfýö hanım dermanlaryny içmeýe hemişe şey edipdiň ýa. Bolýa, özüm bir alajyn taparyn. Allah'ım maňa güýç kuwwat ber. Müdür, Aýdy beriň ýaşuly. menem seňal täzirikde geldim. Şeýlemi, gatowy. Gowy näme işleden, men düşegim bilen gatdy, düşegimi çalyş. Bor ýaşuly. Häzir Mahmud agany uradaýaryn. Günaydın Namık. Erkeriňiz haýyrly bolsun Namyk ağa. Torununuz Agtyňyzyň tuğra töýdýän. son olarak Seň ýanyňda iň soňky gede kaçan geldiler? Men ýanyma hiçim gelmedi näme? Diňe şu tuğratdylar. gelirler. Inni gelerler. Yok gelmediler. Gelmediler. Gelinim bolýan olay hal gümüne gitsin. Niye öyle O näme üçin beýdiýäňiz? Beterem diýerin.
Men oğlum Lukman. O bolsa şepaat uýaty. Düşünýärmi? Şepaat uýaty. Eýdip beýdip oğluma hallapdyr. Olar bir-birlerini söýýän bolaýmasynlar? Müdür beýdime. Hemme kişi öz deňini tapmaly. Şepaat uýatam bir Lukman bilen deň bolup bilermi? Ol men oğluma hallady. Innem maňa agtymyň görkezeni ok. Bir-birlerini söýýämişler. Hocam Mollum, ertiriňiz haýyr. Mundan beýlek maňa hiç kim muallim diýmeni islämek ýoldaş müdür. Näme üçin mollum? Inni muallima hormat goýulýam näme? Sere de maňa. Beýdimäň mollum. Siz mollum ahyryň. Sizi hemişe başymyza täç ederiz. Meni beýle ögüýän oly bir ýerden çykarypsyň oý diýär. Köçede galmaly boldy da. Ay Muksin muallim. Ýok mollum. Bir alajyn tapar, çynym bilen aýdýan. Bir çykalyga tapylar, gaýyk etmeň. Men oğlumdan başga hiç kimi gaýyk etmen ýoldaş müdür. Hani men eýjejigim, hani enesiniň melegi. Wah men balgyydym, janym gyýdym. Tamer, kaçan gidýäs? Gidelinmi? Ýöne ýaňylyň da gyýdym. Tamer, Ece biz gitmeli. men gyýdym alayyn. Haýş edýän gyýdym beriň. Tamer, hani men daşarda garaşjak, çaltyrak bol. Oğlum sizde bir ütgeşiklige bar. Ýok ece, näme bolsun? Bar oğlum bar. Nermen şeýle de men halamaýa. Ýöne edilmüň ýala jaljynmazdy. Senem gaty gaýgyly görünýän oğlum. Menden bir zady gizleýäňiz. Näme gizleýäňiz? Ýok ece, hiç tat gizlämok. Bolýa, men troýun. Sizi sere diýerlere birazrak pul goýdum. Gerek bolsa şolardan alarsyň bolýa. Biz indi kepde ýene geleriz. çok Siz mutlu. gaty bagtly diýelmi Hüýbedayda? Wah oğlum bize bagyt nirden ýetdirsin. Eýbilikmi? Bir sıkıntı. Ya bir aladaňyz barmy? Meňe aladam ýok bolyn oğluma bir zata bolýar öýdýän. Maňa hiç zat aýdanok. Belki de Siziň dermanyňyzy içmeýänigide gynanýan bolmaňyz mümkin. Olar menki däl. Hawa sizinki däl. Sebäpsiz hemmesini diňýäňiz. Ýoldaş müdür. Wah oğlum, öň hemme zat gülýärli. Gülýärli diýänim kim bu ýerde bolmak isleýändir öýdýän ýöne şonu da Hudaýa şükür hoşallym. Emma 2 aýdan bäri oğluma bir zada bolýar. Menden bizar bolýan. Menem oňa mundan meýlek ýük bolasym gelmeýär. Dermanlarym içmesem belki hemme kişi menden halat bolar diýip pikir etdim. Beýseniz hiç kimim halas bolmazmy Hüýbedayda? emin ol. Ananaýyn. Ne siz, Ne siz, ne de oğluňyz hiç haçan halas bolmarsyňyz. İnşallah sizin aýdyşyňyz ýalylar müdür oğlum. İnşallah. Men düşeğim o däl. ama Ýöne düýün çalyşdyga. Innem gaty ýumşak bolupdyr. Bolýa ýene çalşaýar. eyvah. Eýwoy. Namyga gaçyp barýar. Dur Salih, dur, howlukma biraz howlukma goý gitsin. Inni görmeli zadyny, görmeli wagty geldi. Aha, gaýdym. Hawa daý. Şuňa feresene, şu suratdakly ýygy tanaýamyň. Hawa, bu gözel ahry. Şu meň agtygym, nirde ýaşaýarlar?
Şu wagt men dolu ýadymy çönek. Garrylykda. Şu töwerekde bolmaly öde. Şu tarapdaky uly jaýda ýaşaýar. Ýöne gödül şu wagt ilerdäki teýilgäkde. Bilim şu tarapdan gelýär. He, gaty bu. Köp sag bolun. Sag bolun. Sivem. Top al hani. Ece. Ececan. Şuna bak. Ýene muňa teretsene. Çağa teretçigim bolunu. Bar pikiri gyýbatda. Şepaat uýatsa hakyky. Gözde. Gödel, Hawa. Ne kadar güzel. gaty odunca kenin gaýdym. Gorkma gaýdym. Men sen ataň. Teret suratyňa ma menne. Evet. Hawa, bu meň suratym. He. Al han gaýdym, bu saňa. Çynyňyzmy? Çynım, Hadi gel gidelim. ýör hani, ýör gidelim. Ýöne ejem. Biz zaten Biz Muradyň ýanyna barýata. annen de Ýejeňem şu ýerek barar. kim mi? Murat kim? Kakam. Ha, elbette. Elbette kakym. Ýör hani? Baban Kakym men barada hiç sada aýtmadymy? Yok. Men atam ýokmy diýip soramadyňmy? Soradım. Näme diýdi? Hiç tat diýmedi. Hay ýeşek diýeni. Näme? Yok. Ýok, hiç sada. Bir şey Hiç sada diýemok. Azıkdyňmy? Hawa, azıcık. Ýör ona, garnyň doýraly. Ne yemek? Näme ýetiň gelýär? Bilmedim de etli kutap. Bol ya. Hamburger. Etli utabi yer. Hadi bak. Yer hani? Ay güjrýydyma nähir gelşeni bir görsediň. Ýöne bu gezek adrak dıkyza örüp durun. Adrak goşa gören bolsaň bolardy. Gözel. Allah'tan gözel yok. Gözel. Gözel. Bakar Teresmene. Gözde Gödel diýäniň gyzylymtyl geyimli gyzal bolmaly. He Hawa. Ol bir ýaşy adam bilen şu tarafa gidip barýardylar. Nähil adam ol. Sakalsyz, murtsyz, salyk gözlü, çal penjekli adam da. Gaýnatam. Bu gaýnatam bolmaly. Okydy mal kaçypdyr. Dur alzırama. Gaty daşa giden eldirler. Telefonyň ma bolsa polisiýa jaňat olar derrew taparlar. Oho, gatul eken. Senin için Sen üçin şoň ýaly uly da. sen kocam. Sen özüňe mullakan idi. Şoň üçin etli utaňa mullakan. Okula Mektebe de gidiýändiň sen. Birinci basınçda okuyan. Şeýlemi? Haýsy mektebiň birinji sınıfyny okuyan? Ştaýdaky mektepde. Mescidiň ýanyna. Sar renkli mektep. Döşnükli. Ýene bir etli utap alalmy sana? Hawa. Tamam. Bol ya. Geliyor. Häzir geler. Ana Ferhat. Amcacığım. Bağışlaň ýaşly. Şahsiýet namaňy görmek mümkinmi? Şahsiýetnama? Ne yapacaksın? Şahsiýetnamam näme çyk? Terörist. Men näme ogrumy? Burada Şu ýerde oturup atym bilen etli utap ýen. yok ki. Şahsiýetnama ýok dedi. Ya Ýolluş komissar. Men näden çykanda şahsiýetnamam almandyryna. Nirden çykanyňda? Ya o anlat. Ýaňa aýtdyma. Garrylar öýünde bolýan men. Peki. Onu bu çağa nirden tanıyaňyz? Hoppala. Ol men agtygym, agtygym. Gözel. Gözel bağlam. Gyýdynyň barlygy ýadyna düşdi diýen. Ne yapacak?
Men ne edeyin? Bana torunum Maňa agtym görkemde şeýle borda. beyefendi Jenap, bu şahıs bu adam çağan öýe agtygyny aýdýan näme diýäňiz? Komiser bey. Ýoldaş komissar. Ben şikayetçi Men nägileligim ýok, köpä bolum. Ýürü goýdum. iyi var. Be, Munay. Bir de Bolmany näme ard etjekmi? eşek Eşek diýseni. Ýaşuly, ayıp munyňy da gelçikli bolýa. Bagışla oğlum, birden gaharmy ele aýtdy. canlandım bir an. O zaman Onu maňa da ruhsat edin. öyle mi? Şeýle diýsene. Nereye böyle? Sen ýaman arkyny görünýäňli. Entek kimligiňe me anyklamadyk. Ene şuya tüýt bolaýdy. Men namyk bakır. Näme ýalan söýleýän öýdýäňmi? Ýaşuly, dogry aýdýan bolsaň muny tugut etmeli bolsun. Ýanynda şahsiýetnama ama ýok. Dogry aýdýar ýoldaş komissar. Namyk aga biziň garryly öýümizdiň myhmany. Sağ ol müdür oğlum. Kadrata kimin da adıma yetiştin. İşteňiz açyk bolsun. Oho, namyk aga. Agtyňy tapdyň ahyry. Awo taptım. Sonra Men ne agtym görme hakym ýokmy? kendi Sizden sorayan hakym ýokmy? Elbette hakkın wala. Olar göýe garramajak ýaly. Garradyk diýip biz işe yaramar diýerler. Hiç saat edip bilmer diýerler. Bizi öz agtymyzy görmekden mahrum edýärler. Edenler ne diýäler? Biziň elimizden näme gelýär? Muhsin muallim o çağlar biz ulartmadykmy? Şu ýaşa çenni biz getirmedikmi? Şu gahiratı görkeden biz zämi näme? Häzirki garrylymyz muny üýt edip bilermi? Üýt etmez. Men çağamy şu ýaşa çenni getirip Allah'ın kömegi bilen adam eden bolsam. Yenidem. Oňa çyn bir zatlar edip bilerne. Allah'ın kömegi bilen. Dogrudan başararynmy? Allahcan, oğluma kowuşmagyma özüň kömek et Allahcan. Sana ynannym, senden medet dileýän. Oğluma, agtygyma kowuşmagyma özüň kömek et Allahcan. Adamın gidere yeri bolmasa ne hili erwedeken. Adam zalim we huşsuz. Özüniň iňeji döwrüne kebelek kimin hyzmat eden adamlar garran soňlar, güýç kuwatdan gaçan soňlar nädip howup bilýärlerkä? Allah'ın dergahını biyili bükülen garrylar, sallansaktaky bäbekler, tebigatdaky haýwanlar arskalyň iberilmegine hemem bereketlenmegine sebäp bolýarlar. Garrylyň ölmegine garaşýanlar, olaň bolmalygyny isleýänler özlerini gelýän, arskal bereketi bewut bolýan biçareler bolýar dagyny. Şeýlemi? Dağdaky ýaban haýwanlar hem rehnedin arskalyň gelmegine sebäp bolup bilerler. Ýöne bu adamlaryň içindäki bagşylar bolsa her hili ýagşylyň arasyny ödülmegine sebäp bolýarlar. Bu bolsa adamlaryň nalyşly gapma garşylygy. Biziň maksadymyz tek wyjdan duýgusyny ýitirmedikleri bu garşylygy bildirmekdir. Mevhibe daýda, gelin, geçin. Oturun Şu ýerde oturaýyn, geçin.
Eýgelikmi? Aladaňy da bar ýaly. Aladam ulu oglum. Allah'ın kömegi bilen ähli derdiňizi dep eder. Haýdy beriň daýdy, sizi dinleýän. Men gitmeli balam. Bagyşlaň, düşünmedim. Nire gitmeli? Men oglum tapmaly. Bir derdi var, men bilýän, menden gizleýä. Gidip gelinim bilen gürleşip näme bolany bilesim gelýär. Ýene bir salym garaş görämeli ekeniňizde. Goý ber gitsin. Hakykat bilen ýüzleşmek isleýän bolsa oň bilen ýüzleşik güýjüde tapar. Allah'ın urgusady bilen. Sen meni gaýgatma Salih oglum. Dermanlarym içdim. Erwit wada duşaýsam dayanaryn, özüm elden bermen malam. Beýle bolsa Mahmud ağa size kitsin daýdyjan. Taňryýal hasmy oglum. Ýöne gaty sere tap bolun. Arkaýynmal oglum. Nereye gideceğim? Mevkibe daýda nira barmakçy bolsa şo ýere däki dersiň. Bolýarmy diýerim. Mene gat düşedim, içerik girjek. Geçin. Görüşýänçek. Ýanyna aýrylmarsyň da Mahmud ağa, düşündiňmi? Bolýarmy diýerim, bolýa. Tagamanmaryň. Sağ ol balam. İyi günler. Günlüğün hayrı bolsun Salih. Sağ bolun. Salam Salihcan. Muhsin hocam. Muhsin oğlum, bir salym görleşip bolmazmy ka? Elbette. Muhsin'in oğlu görünen haklı. Yok da. He hawa, Hasan'ın näre örnen ok. Parayı da ödeyelim. Muhsin pullama törep bilen ok. Bir tersi. Birden bu ýerden çykar raýsa näme derkä ol? Nire giderkä? Nereye gider? Hepimizin Hem hemenin başımda şo dert ba. Bütün ömrümde kireni yaşamaktan diyinmek için yaşadım. Häzir eme kireni yaşayan, hemem mihman. Yerim hem yok, yurdum hem yok. Son gelsin na. Ah, näsin haýdýan? oğlunuz Oğlunuzdan habar yok Muhsin oğlum. Ay ne edecek de. Men şu gün käbir ýere jaňadyk gördüm. Sizi tölewsi görnüşde başga bir garalar öýüne geçirmemiz mümkin. söz konusu olabilir. Başka yere dedin mi? Şu yere zordan öwrüşdüm men oğlum. Başka yerde bu yaştan soň men näme derin? Oh. İnni yaşamak men üçin uly ezzet bolup başlady. Allah bagşlasyn meni. Ýöne şeýle de. Yaşamaktan halis iýdim, bir boldum. Beýdimen. Allah'tan umydyňyzy üzmeň. Men diňe siziň kösenmezligiň üçin ýol gözleýän. Bir yol arıyorum. Mundan beter kösenmerin. Nire etmeli olsa gidäýär. İşte burada Mahmud ağa, oglum bilen gelinim şu ýerde ýaşaýarlar. Töweleme, hiç sadyatdan çıkarman ekeniň. Evet ma. Hawa Mahmud ağa, gynansagam hiç zat ýatdan çykaramok. Hadi güle güle. Tagaman var enesi. Vallahi bak. Doğrusunu aýtsam en gowsunu etdik. Hem On ben soňa sana men bakamam. saňa seredip bilmezdim. Buralarda Sen özüňi kendini artykma üşüdüğün düşük hasap ederdin. Doğru. Doğru gyýdym, hak aýdýan. Üşüdüm Men ama. üşeýän. Sen de Tamer çok sen yalan kän bak. güýmenme. Oğlum. Oglum, Arada sırada meni bir käde baba görmäge görmüş. gelersiň ha şeýle dämi? Olur anne. Borece. Fırsat oldukça Boş wagt tapsam yokman baran. Anne Ece, bana kızıyor. maňa gaharlanýanmy? Sen benim Sen men oğlumsun ogluma ya. bağla. Kızar mıyım ben Menem sana? saňa bir gaharlanarmy? Näme etjekde? Siz şunu oňoýly gören bolsaňyz, sen bagtly bolsaň arkaýyn ýaşasaň maňa bolany bağla. Oglum,
Kime bakmış? Kim gerekti size? Men Tamer bilen Nermin hanymyň ýanyna gelipdim. Men Tamer'iň ejesi. Bay bo. Olar göçtüler. Inne olar bu ýerde ýaşanoklar. Göçtüler diýämiň. O nähili beýle bolýar. Maňa hiç zat aýtmadylar ha. Be, diýmek sana da hiç zat aýdýan näle keller ogdaýdy. Kötü bir şey mi oldu? Ya olara bir zat boldymy ka? Adam ýal gürlesene inim nire göçtüler. Bolýa ho gaharlanmasyny. Nire göçerlerini bilemok, ýöne işleýän ýerinden sorap bilersiňiz. Ha, oň işleýän ýeri daýdamyň ýadyna düşmeýän bolmagy mümkin. Bilsime görä men talygyny bereýin. Teret, ina şeýle. Oğlumun Hudaýa şükür oğlumyň işi gaty ugurna. Gaty işeňir oglan. Hem işi iş bilen. Onu bu ýerden tapjagyma inanýan. Ay ýigit, bir salym ayak çeksene. Hawa daýdajan. Oğlum başlyňmamy? Tamer bämi? Tamer agar salgyt gelesiň bir ýer tapşyrdy daýdajan. Sizoň näme bolýan? Salgyt diýäňmi? Ha. Tamer dukan tapşyrdy diýäňmi? Allah can bağlah ey Hudaý. Ey Hudaý can. Sizoň nämesi? Bu daýdaň ejesi nire göçdü käwol. Burası Ne şu yerime uhyadayda. Şu yermi? Ýöne nädip beýle bolýar? O nähili Mahmud ağa? Men oglum nädip bu ýagdaýa düşdik ha? Ey Hudaý, biz näme etdik? Serede bu ýere Mahmud ağa, ne günlere düşüpdir men oglum? Ece? Oglum, Ece sen bu ýerde näme işleýän? Näde tapdyň bu ýeri? men iş ýerine bardym oglum. O ýerdenam maňa Biz oynamaga adamlar size tapşyrýasmy? Onu hem şu olar bir ýere götürýäňiz. Men siziň işiňizi görürüm. Men ejemi size tapşyrdım. Ejeň beýle ala dediýän bolsaň ýanyň Allah'yny näme üçin maňa ýörýäň? Men aýdyran işe diýen. Mahmud ağa gaýrat etdi sen ho ýerrekde garaş. Men oglum bilen bir salym gürleşeýin. Sen horlamsyň malam, näme boldy? Näme bolar öýdýän Ece? Yetdirdim. Derek galmady menden. Başga näme bolsun? Hemme zadymy alırdım. İşleýän şeriketimiň ähli çegip puýja çykandan men lagar düşdüm. Hemme zat birden boldy. Nermin täze işe başlady. Menim bir ýere girdim. Özümi düzeltmäge çalışýar. Yıkılmayan, büdüremeyen bir Allah vardır oğlum. Hemme zat yola düşer oğlum. Sen alat etme. Tamer, beýle ýeter ýetmedi günmizi ejeňe mi getirdingmi? Öňki ýerine bol berene bolanokmy? Men saňa hem ejeňe nädip seredeýin? Yok kızım. Men ýöne bir gezmäne geldim. Ha, men sen nähili gezmäne geleniň bilýän. Bir içerik giýsiň çykmany bilen oga. Yatyp turup özüňe hyzmat etdirjek bolýan. Çağamyň terbiýesine de goşularsyň. Beýle bolmagyny men islämok. Eşitdiňmi? Islämok. Nermin sen hiç zatdan habaryň ýok. Ejeme dil ýetirme, gir öýe. Gir. Ferit, geleni ýaňy bolyn, eýe men biýmada etmäge, ýollaşym maňa kuşgurtmäne başlady. Öz derdim özüme ýetik. Eşitdiň, men derdim özüme ýetik, düşündiňmi? Anne Ece, öýe Yine bir gün oğlum. Seni çıngıstırma. Ýöne men ýanyma bir bar. Belki elimden geljek zat bardyr. Nermin köşeşen soň menem gelerin. Ýüregi gaty gysyp duruy diýen näçekde sen gaýg etme. Mahmud ağa, biz gidelinni. Garlyk gowdat del Mahmud ağa. Gowdat del.
Tut elimden kaldır beni, aşkın ile yandır beni. Haber gönder aldır beni, nerede ferman ey sultanım. Yol yürürüm yollar çamur, ha dolu yağmış ha yağmur. Sana varmak bana onur, nerede ferman ey sultanım. Sultanım, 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 sultanım. Yollarımı sana getir, her sonucu sende bitir. Yiteceksem sende yitir, derde derman ey sultanım. Yollarımı sana getir, her sonucu sende bitir. Yiteceksem sende yitir, derde derman ey sultanım. Sultanım, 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 derde derman ey sultanım. Aşkın ile kıl derbeder, gönül bu derde sabreder. Aşktan gelen aşka gider, nerede ferman ey sultanım. Yola düştüm, yarda kaldım, güle düştüm, harda kaldım. Dile düştüm, darda kaldım, dile ferman ey sultanım. Sultanım, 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 sultanım. Garlar öýünde bolmaň iňer we tarapyny bilýärmiň hamda? Bilýän. Ölüm Allah'ın emri. Ýöne beýdip bir otogda ýanyňda hiç hil adam bolman öljeňi pikir etmek gata agyr degýär. Biz bu ýere sürgün edilen ýaly. Her hepde gözümizin öňünde bir dostumuz gidýär. Iň erwedem şu. Adamy ölümü muň ýaly ýakyn ýaşamagy mezur etmek ne hak dämi näme? Muň ýaly ýalňyz goýmak. Hey, ne hak diýdi o ýa ýöne.
Ölmeden öň entek meň işlenme. Hawa meň entek işim ma. Namyk ağa arzugyna gowşarmy? Namyk ağa gowuşmaly zadyna gowuşman soň, ulumsulukdan saplanynyň soň Allah oňa kömek eder inşallah. Halipam, dünýädäki iň möhüm hakykat näme? Ene ataň öz çağlarına bolan mehridir. Onu dünýädäki iň möhüm hukuk nämeke? Ene ataň mehrine garşy olara hormat etmek. Sebebi ene ata çağlarının yaşamak üçin ikirjinglenmän öz janlarynyň geçýärler ahyry. Beýle bolsa ansabyny elden bermedik, daş ýürek bolmadyk çağa, şo hormatly wepaly janipkeş dostlara çyn ýürekden hormat goýup hyzmat etmeli. Onuň razylygyny alyp göwüllerini şad etmeliler. Nurana garlan bedenlerini ağır örüp ölümlerini dilemek gaty näkeslik bolýar. Garra adamlar aslında yaşayan öýüniň bereket sütüni, öýe rehnet ýagmagyna sebäp bolýan bela beterler koğuza adamdır. Onun öýünde näsag, maýyp ýa-da garra adam ýaly ejiller saklayanlar, eklenjim kyn, gün güzeranymy görüp bilemok diýmän, olun hormatyna gelýän bereket bolmasa, eklenç ýagdaýynyň has kyn boljagyny bilmeli. Allah hemme kişe bu nepisligi düşünmeği nesip eylesin. Gödel, gıydym. Atacan, Canım Jana gıydym. Seni alçyk aýlaýynmy? howata, maňa ýene kök alyp berermiň? Elbetde alaryn. Etli gutap näme? Sen aýdyň soň alman näme? Bolýar onda. Ejem gaharlan aýta näme? Men näme, seni maňa görkezin ok diýip ejeň gaharlanýanmy? Diýmek olam maňa gaharlanmaz. Ýör hani? Ýör gıydym. Ata men ügräýde. atla bakalım. Men hani? Nasılsın? Ýerine eýli. Gatra ügräýde ata. Halwa var. Hoşuna Gedilme gidiyor mu gaydım. benim güzel kız? Gatra ügräýde ata. Halwa satyan. Ata, halwaçy gelýär. Maňa halwa alyp bereýdi, ýür. Gödel, Dur dur kızım. gıydym. Gel gıydym. Şunu aljak. Haýsy? Yok, şu uly. Gözde. Hayır. Şar tatılya. Dahi garaşay. Şar. Dahi garaş. Şar aljak. Bereket versin. Gözde. Gödel, Yavrum. bağlan. Gözde. Gödel, gödel, bağlam niýerde sen? Dahi şar aljak. Şarlan gata odan ekeni. Aýsyn aljak. Şunu. Al hani? Ýöne men pulum ýoga.
Pul atamdı. Ata. Ata, neredesin? Ağdaştın mı ya sen? Men ağdaşaydım öýdýän. Sen haýsy mektepde okuýasyň? Şüde görekde başlangıç mektep bolmaly. Sana şo ýerde garaşan bolaýmasyn? Şeýledir welin men o ýere nädip bararyn? Men seni mektebeçe näkiderini Bolýa. ýörünne gideli. Gözde. Gödel. Gözde. Gödel. Gözde. Gödel. Gözde. Gödel nirde sen bağlam? Gözde. Gödel. Gözde. Gödel. Gözde. Bağlam gödel nirde sen? Vay, gyýdym nereye gitdik he? Nereden gözlesemken? İşte o. Ama bizim mektebimiz. Ecem. Ececan. Gyýdym. Nereye gittin gyýdym? Gaý gitdimi? Telgakda atam bilen oýnadym, soňa adaşdym. Meni şu daýy getirdi. Gidipdir. Sen tapalma şükür. Mundan beýlek men ýanymdanam, kakan ýanymdanam bir usat gitmegin bolýar. Bolýa. Ýür inni gideli öýe. Ýöne atam meni gözleýändir ya. Bolýa ilki öýe baraly. Gödel. Gödel. Gödel bağlam. Bak men näme etdim he? Men näme etdim? Ay daý. Ýaşy, näme bolýar? Ece. Ýöngül, ýaşy ýöngül. Ece o ýerde näme bolýar? Bir näme saglap durýan. Meni şepaga diýýär. Başaýylan öýdýän. Köýnüňi açyň. Atam bu. Ata sana näme boldy? Ata tur. Ata näme boldy? Atajan. Alo, başlangıç mektebiniň ýanyna tezkime uradyň. Hawa, Hakmiyet köçeti, çaltyrak. Kökö, täze kökö, ýangy geldi. Täze kökö. Hawa. Allah canım, ahtıcağım, balam, melecegim. Wah men canım. Dur näme diýäňiz? Siz kim? Men näme diýmişim, men çağaň enesi. Diňlen gelnejem geleniňiz biläýse gaty kaharlanar. Hiç kim öýe salmak bolanok gadagan. Çağan maňa beriň hani. Yok bolmaz, men oň enesi oýnatjak ony. Ay balama, melegim, men melegime. Ening tanadyňmy? Ulolduňmy sen, ulugydy bolduňmy? Wah canım. Alo, nermen gelneje? Biýmada diýen bol bir aýal geldi, enesi diýe. Girmeň diýdim welin diňlenok. Çağan ýanyna häzir. Hemen doktor. Derrew Lukman galiba habar berin, gyssaly. Hawa. Gaýykçynyň küregi, dük urary ýüregi. Gyýdym çağa bir zatlar taýýarlasana. Terede ajygypdyr çağa. Oy men janyma, ajykdyňmy sen? Ajykdyňmy bala? Ajykdyňmy canım? Tuveleme. Hudaýa şükür geldi. Tuveleme. Men häzir gyýdyma näme bererin? Alhany agdyňy açýydym. An açagdyňy? Näme işleýän bu ýerde? Git bu ýerden, eber gyýdymy? Evladım. Men çağa süýt berýän. Ýarty galansoň beýinjalyk bolar. Garny aç. Näme dip näme goýjam senden soramarna? Nadiýe, çağaň süýdüni içir. Näme üçin ýene geldiň? Seni şuleýde göretim gelenok, saňa düşündirip bilmedimi öýdýän? Kızım. Gyýdym, ony ýalňyş ýatyrýan. Ony beýdip ýatyrsaň arkaýyn dem alyp bilmez demiger gapdal ýatyrgyydym. Sen gepesede düşüneň oýdýan, git diýen şu ýerden. Çağam nähil ýatyrmalygyny senden soraman. Sen çağa seretmän näme bilýän? Çağalaryny sen döwüňdäki ýaly bolgusyz ýol bilen ýetişdirilen ok, düşündiňmi?
Nermin gelnece. Çağan bokurda dıkıllı. Allah can, kıydım. Näme dernini? Nadiye bol bir zat et, Allah can. Verin bana. Hani bana ver. Bana ver. Kıydım, Allah can. Babaanneciğim. Cana kıydım. Yok. Bokurdağını tüykülü güyüşüptir. Hiç de adam olmandır. Han koşeşin. Ayttım ha sana beydip yatırma deyip. Kıydım can. Benim torunum. Men aktığım abi. İyi akşamlar. Akşamınız hayırlı bolsun. Akşamın hayırlı bolsun. Müdür oğlum, namıga görünün iyi dediğini bilen yok mu? Yok Muhsin oğlum, bilem ok. Menim kayıgıda uğradım. Yine altını görme için giden olaymasa. O şeylidir. Yönü engrik karalli. Bu vakta çinli gelmeli. Ey Allah. Müdürüm, size can hediyelerin. Namığa ulliye hasanadan can hediyeler. Bir zat bolaydı mı ka? Durun tolgunma. Hiç tat bolan neldir? Men bir guruluşayın size de haber vererim. Yürün. Ey Allah. Müdürüm, ben dışarıdadırım. Hı, dinleyen? Hava men müdür. Namığa nähili? Demek şu yerde de. Düşnüklü. Haberdar ediniz için sağ olun. Men hazır baryan. Mahmud ağa? Evet, havara yoktur da müdürüm. Yok Mahmud ağa, yok. Sen oturulur namağın kovuluş çoktuğunu haber ver, kayık etmesinler. Men hasana var kayıtacak. Bolya müdürüm, bolya. Hey, durani. Durgayım birlamani, dur. Sen kim bolyan? Neyden çıktın? Men neme? Hançık dere ustaydın. Üst başına da seret serigezdan. Bol kim bilya? Neyden açıp Men görün? içine girmen ahrin. Moňa serede. Enteňem gurly ýaraýby? Mahmud ağa içeri bu diyar bolup peş söndüm. Näme gelip bir seredip koýbersene. Bolya häzir baryan. Bol çaltyrak bu ýerde näme saglar bolýar ahyry? Bolya baryanla. Täze açylan okuw binasy ähli esbaplar bilen üpjün edilen. Döwralap kompýuterlerden başlap täze okuw jaýlarynyň ýatak jaýlary çelli bar zatlar soňky tizamadyň öňünmi. Bu barada habarçymyň berýän habaryny dinläliň. Bu ünkä açylan orta mektep ýurdumyň ýaş ýettinjekleri üçin uly waka bolup durýar. Täze döwralap kompýuterlerden bezilen sınıflar gözüňe diýen ýakynly görnýär. Bir ýerde bilim alýan her bir okuwçy geljekde ýurdumyzy ösdürjek ýaş hünärmenler, lukmanlar, mugallimler bolup ýetişerler. Bu okuwçylaryň begençiligiň çägi ýok. Olar şeýle mektepde okuýanlyklary üçin buýsanýarlar. Baba. Kaka. Ferwet. Balam. Kakacan. Oğlum. Ferwetcan oğlum. Nirde gelip gördün oğlum. Sen gatharladym. Men başla kaka. Oğlum. Näme bol saňa? Yaraňmam sen? Oňot kaka, oňot. Gel otural hani. Saňa aýtjak zatlym bar. Oğlum. Şepaat uýadyna haber edeýin. Gelip yaraňy seretdirler, daňsynlar. Yok kaka, bolan zat yok. Şonsudan içine gillenip girdim. Näki derdi uçuranym bar bilsedin kaka. Sen nipagat aýlyň bilen bir iş açdym. Dogry açmaga gynanşdym. Hatamy görä gysgawatyň içinde pulumyň 3 hissesini gazanyp saňa da bergin berjekdim. Ýöne çatlaşym ýaly bolmapda. Gysgawatda tozdum. Näçe gaharlandym hakyň var kaka. Ýöne şeýle boldy da. Utanjymdan seni görmäge de gelip bilmedim. Soňra belki sen puluňy öz zatlanmy öderini püýt gordan kardalym. Ýöne olam bir bolgusyň bir bolup çykdy. Ah oglum, ah Ferwetcan. Näme üçin gelip meň bilen maslahatlaşmadyň? Näme üçin meň bilen maslahatlaşmadyň he? Püýt gordan bir pul kardalynarmy oglum? Olar bilenim bir işleşip bolmagyň. Ýalňyş bir. Saňa bir zat ederler öýdüp gorkdum. Şoň üçin hem senden daşrakda durdum kaka. Hiç zat eden nädirler? Ýok oglum, maňa näme etdiler?
Nadarlyk etdim kaka. Kemme zady bilýändirini öýtdim. Tüýtgordan alan pulumam gitdi. Pulun üstesine götermem minni. Häzir olar meni gözleýärler. Hemişe gillenip börün. Ýöne ýene tapdylar meni. Doğrudan kaçıp şu yere geldim. Nämetçigmen bilem o kakynny. Dur hani dur. Gynanma. Bir alaş tapılar. Kakacan. Bu tulayda. Gayrat et. Men ne deydim? Sen göwnüňe tegmedik bolsadym. Beýle bolmasa da bolmazdy. Gynanmaň, goýun inni. Öýüňizi horlamaň. Seredin, ýagdaý gowlaşýar. Nejda sen ilkinji kömek etmedik bolsaň. Kakam bu wagt ýaşamasa da ýaşamazdy. İnşallah inni kakam gutulur. İnşallah. Bilýän. Özüne gelen soňam ýumşamaz. Bizi bagşlamaz. Ýönüni kaka bolamsoň, oňa hassa gow üçin ýan, bilýän. Hawa. Biz yaman ýalňyşdyk. Çağa ýal bolup kakаңdan öýkeledik. Beýtmellerlik. Gaty ýalňyşdyk. Nermin, ejeme rehimsiz daraşdyk. Ýalňyşdyk. Bir zat etip muň öwgüzinde bolmaly. Ejeňi ýanymyza almagyň ýoluny gözleýäňmi Tamer? Muny ýatdan çykarjanym. Yeter yetmezçilik bilen ejeňe teredip bilmerim. Ýalňyşyň ýydım. Denem köp kişiňe diýen ýalňyşyny aýtalýan. Ýatdan çykarma. Garry adamlaryňyz bolmasa köp bela beterlere duçar bolarsyňyz. Bu başymyza gelen zatlar. Himme zatymyzy ýitirmegimiz. Adamyň çökmegi himme zat. Yok, bu dogry däl. Bu bolup bilmez. Hayır. Yok, bu dogry däl. Hayır, bu doğru Bolup değil. bilmez. Doğru olamaz. Dogry däl. Tamer. Tamer, Tamer. Tamer, dur gitme. Tamer, Tamer, Tamer. Allahcan. Tamer. Allahcan. Allahcan ne bolýar? Allahcan. Ağlama gaýdym, köşeş, ağlama. Enesi kömek edin. Sakin ol. Köşeş valam, köşeş gydym. Sakin. Köşeş. Gel balam. Gel. Gel canım. Balacığım. Gaýretmeňini. Kakaňyz gutulur. Seredin. Bakın. Özüne gelýär. Ata. Atacan. Ödelcan. Geçmiş olsun lan. Engek bolup geçsin namgagy. Ulu hoýup ýeňdiňiz. Sag bolun. Ýollaşykma. Dogrymaýsam maňa dälle, Nejda geliniňizde sag bolsun aýdym. Geliniňiz ilkinji kömek etmedik bolsa, iş ula giderdi. Tekrar geçmiş. Engek bolup geçsin. Sag bolun Lukman. Sağ olun. Kızım. Beýdim. Men taňa gat minnetdar. Meni halat etdiň. Men nadan garyny bagyşlagaýdym. Şepagat oýolundan ömrü iş şoňmy diýip, şol keçilik edip durupdurn. Elbetde gowy iş, ödüm iň mukaddeslerleriň biri. Menden aýyplaşma haýyş edýän. Oğlum, men seňem gowunyňa degdim. O ne hil kaka? Kakacan, gaýta sen bizi bagşla. Munça ýyllap seni agtyk söýgüsinden mahrum edipdir. İnşallah galan ömrümizde ýalňyşymyň öwgüzinde bolur. Inni hemmemiz bile bolur. Hedillikdigini atam bizde bolýar. Ata, maňa her gün etli utaw alyp berermiň? Elbetde alaryn.
Näme için almayın? Güzelcan. Balam. Hay Allah. Ey Allah. Nadiye heni dem gelen ok. Giýja galy. Şimdi O bu wagta çende gelmeli. ne oldu? Näme boldy? Neyim var? Näme bolýar taňa? Pikir edip kellem hulap dur. Bergin mady. Bugun iň soňkun. Ýöne pulum ýok. Näme etjegim bilemok. Berip bilmesem jaý almaga gelerler. Buraya da Bu yeramal raýsaga köçede galmaly bolarmy kak diýen? Aa, Wi, mendil el ýalygyny galyrypdyr. Kim? Anne. Ejim. Ah canım. Wah jana. Hay Allah. Ey Allah. Benim yap. Meňe denişim diýsene. Näme bol iýgilikmi? Ben de. Men nähili günäh iş etdim. Hay Allah. Ey Allah can. Bular nereden çıktı? Näme bol aýtsana. Men ýüregim ýarlýar häzir. Dur Tamer. Garaş Tamer. Anlat. Garaş. Düşünürjek. Özüm bir dürtäýin. Serwet, sen şu ýerde anyk bilýärmiň? Oğlan. Ana yan näzgini gepesi düşünje adamlar diýer. Düşünörler, adam bolsa düşünör. Salam. Gerin hani başlyk size garaşa. Tamam. Bolýa. Peki Onu o çeýi haçan alyp çykýan? Geçin. Geçiverin. Geçin. Tamam. Bolýa, soňurlaşar. Oho, Servet. Nihayet Ahir geldiň o. yalnız Görýän ol ýeke gelmendin. Senin bilen gürleşmäge geldik. nedir bu çocuk? Boğulun bergisi näçe? Konuşulsun. Bu arada gürleşer ýaly zat kalmady. Servet Servet gaty bolýarmyşlyk goýurdy. diyeceği borcu. Özü bilmejek pulunu kardarly. Mendenem gaçmaga ýynançdy. Bunun cezası. Muň jezasy belli. Siz gidiverin, Servet därde galyr. Oğlum. Beytme. Oğlum bir ýalňyş iş etdir. Bergisi näçe olsa üders. Hocam. Oğlum, Muhsin oğlum, meni tanamadyň, men Ekrem. Ekrem. Ha? 1296 belgili garagol Ekrem. Oğlum, belgimi mehatdan çıkarman. Ekrem, sen betliye diýdin. Ýöne gaýratly kuzdun ahry. Näde bulaşdym bu kapy işleri? Sormayın hocam. Siz soramaň, menem aýtmaýyn oğlum. Ben babamı kaybettim. 7-nji sınıfda kan kakym aradan çykdy. Meni işlemeli oldum. Sonra da Soňam şeýdi bulaşyp gitdik. başın sağ İyi ýarasyn oğlum. Sizin isteýişiniz ýaly bolup bilmedim oğlum. En son kaleci. Hemişe iň derwedäňiz dürtdiňiz, çağalyr diýerdiniz. Ama Ýöne men o derwedäni itirädim öýdüm. hocam Geçin oğlum. Geçin dik durdunuz. Geçin. Yok. Köp minnetdar sag bol. Şu bergi meselesini gürleşeli duynaly. Dilhat bermelimi näme men ine nepagat aýlamy Oğlum o berge ýam üzüldü. Ýatdan çıkarın onu. beýle diýmeň balam men bunu kabul etip bilmen. Hiç ýergörüň ýokmy oğlum? Men näme etdim? Sizin hakyňyzy ödäp bilmen. Sizi görmegim özüm menne bir wagt gowy häzetimi ýatlatdy. Ruhsat edin. Menem elimden gelen şu kiçijik kömegi deyin. Maňa berçeňizi oğluňyza bereýin. Serweden mundan beýlek beýli işlere goşulmasyn. Durmuşda täze sagyp açdyn. Hakyky iş tapyndyn. Sag bolun. hocam. Oğlum haýyş edýän oturup çay iç. Yok bolmaz. Alzırap eliňden öpmeýändir. Yok balam. Ruhsat edin eliňizi öpeýin. Sag bol. Ömrüň uzak bolsun balam. Muhsin oğlum. Men size hiç bir zahmet buğdu çıkma diýip aýdypdym. Sağ olun, birem ýakdan çykarman. Sağ olun, ýoluňyz ak bolsun. Bolýa görüşýänçe. Jaň edip durun. Sağ olun, ýoluňyz ak bolsun. Sağaman garyn, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, ýene görüşýänçe. Sağaman garyn. Hudaýa şükür. Ähli zat uğruna boldy. Şadýanlyk, batyllyk ýüze çykdy. Gowy görüp bilmek üçin gowy seretmeli.
Bu da dine Allah'ın görkeden yoru bilen bolup biler. O nähil beýle bolýar? Ene ata hakkını Allah hakkı kabul edip ananan adamlar onnaki güzellik ve hikmet nağışlarını görüp bilerler. Şeýle bolan soň garrylardan biýdar bolduk diýmän olary hoşal etmäge çalışýarlar. Ana şo da olary cennet berentliklerini tarap götürüp olary beýgelder.